Gepleýär Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men ýogşunan Nurwan. Reuters habar agentligi daşary urt kompaniýalarynyň nagd pul azalan Türkmenistan suwda bermek üçin nowata durýanlyklaryny habar berýär. Yerli synçylar meseleniň diňe algyly kompaniýalar bilen çäklenmeýändigini, hökümetiň öz guran deskalarynyň harajatlarynyň aşagyna galyp, diýilen ejir çeken raýatlara berilmeli, öňöz pullaryny hem gurbatynyň çatmaýanlygyny öňe sürýärler. Emma muňa garamazdan Türkmen hökümeti ekspertleriň aýdýan ykdysady kynçylyklaryny agdaman gurulanyna we soň saklamak üçin 100 millionlarca dollar çykdyjy boljak täze guruluş planlaryny eglan edýär. Türkmenistan bilen hökümet şertnamalary esasynda eden işleriniň hakyny alyp bilmeýändigini aýdýan kompaniýalaryň arasyndaky dawalar medeniýet maglumatlarynyň çen tutulsa öňräkden gelýär. Emma Reuters bu ýagdaýy energiýa narhlarynyň aşaklamak bilen baglanşdyrýar we Ortiýetiň Gazprom kompaniýasynyň 3 ýyl ara kesmeden soň Türkmen gazyny gaýtadan satyn alyp başlamagynyň Aşgabat üçin o diýen çalt bolmagynyna sebäbi bir topar kompaniýanyň ony tölenmedik pullar üçin suwda berenligine ünsüz çekýär. Megerem şu gijikme bilen bagly resmi Türkmen medeniýeti Ortiýet bilen arada gaz sowdasynyň dikeldilenligi, täze aralaşygyň jikmejiklikleri, şol sany gazyň haýsy bakadan we näçe wagt, näçe mukdarda alınjakdygy hakyna hiç bir habar bermedi. Emma Reuters Gazprom bilen baglaşylan häzirki şertnamanyň sowdany ulaltma uğruna alınıp barlayan gepleşikleriň we Türkmen senagat taslamalaryna zerur bolan serişdeleriň uzagyndan gazanylmak alamaty bolmak mümkinçiligini aradan aýyrmaýar. Türkmenistanyň ykdysadyety Reuters'ın fiýiline görä 2015-nji ýyla çenli energiýa bahalarynyň ýokary bolmagyndan we gaz eksportyndan gelýän girdijilerden güllä hemde Türkmen hökümetiniň milliardlarça dollara durýan zawodlary, uly ýollary, beýleki taslamalary serişde ýatyrmagyna mümkinçilik töretdi. Emma bu mümkinçilik energiýa bahalary aşaklanan soň Türkmenistanyň esasy ikaljysynyň biri bolan Ortiýeti ýitirmegi, daşary urt kompaniýalarynyň tölek şikaýatlarynyň görülmegi bilen tamam bolana meňzedi. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sahra. Aşgabatyň polisiýa işgärleriniň hususy awtologunda kirýän sürüjiler saklap, olary jerime salmak çäresi güýçli depkinne dowam edýär. Bu çäräniň fonunda döwlet taksileriniň bahasy telim esse gymmatlady. Polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri bazarlaryň we uly sowda merkezleriniň golaýynda nowatçylyk çekýärler. Olar bu ýerden çykýan eli uly paketli haltaly adamlara gödäwçilik edip, olaryň hususy ulagamy ýa-da hususy taksi münýändigini barlaýarlar. Adamlar hususy taksiler saklandy, olar gaty beýenýärler diýip 19 aprelde Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri gürrüň berdi. Habarçy birinji tapar tutulan hususy taksi sürüjilerine 500 manat, ikinji gedek saklanan ulag sürüjilerine 1000 manada çenli pul jerimesiniň salynýandygyny hem belledi. Aýdylmagyna görä polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işgärleri ýoluň gyrasyna durup hususy taksilere münjek bolan ýolagçylary hem saklaýarlar. Polisiýa işgärleri ýolagçylary ýurdun hususy taksilere münmegi gadagyn edýän kanunyny bozandyklaryny aýdyp, olardan para almaga synanýarlar. Azatlygyň habarçysy paýtagtda hususy ulagynda kirýän sürüjilere gödäwçiligiň güýçlendirilmeginiň fonunda döwlet eýçiligindäki taksileriň bahasynyň öňküsinden 3-4 esse gymmatlandygyny hem ünsü çekýär. Döwlet eýçiligindäki taksilerde şäheriň islenlik böleginden hususan da merkezi böleklerinden aeroporta gitjek bolsaň 80 manat töleg talap edilýär. Öň bu narh 20 manada barabardy diýip habarçy aýtdy. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azathabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizde dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Türkmenistanyň welaýatlarynyň ýaşaýjylary ýene-de uň gytçylygy bilen ýüz-ýüz bolýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we gararsyz habar çeşmeleriniň maglumatlaryna görä, Mary welaýatynyň käbir etraplarynda uň satuwda ýok, beýleklerinde çäkli görnüşde satylýan unyň sowdasy gijikdirilip amalaşdyrylýar.
Etraplarda ýene-de düýpden un ýok. Serkedabad etrafında İmam Baba, Garaköl owalarynda bir-iki hepde bäri unyň ýetmezçiligi ýitidýýar. Adamlar umydyny ýitirýärler diýip Azatlyk radiosynyň regiondaky habarçy saýdýar. Mary vilayatynyň Bayramaly Garagum ýol öten Sakarçaga Murgap etraplarynyň ýaşaýjylary mart aýynyň un normasyny diň apreliň ortalarynda satyn alyp bildiler diýip Türkmenistanyň Kronikasy näşri habar berýär. Maglumatda bu etraplarda aprel aýynyň un normasynyň iýunda täze galla hasyly ýygylýança berilmejek aýdylýar. Türkmenistanda ýylata döwlet bahasyndan 1 kilogramy 1 manatdan satylýan unyň normasy her adam başyna her aýda 5 kilogramy barabar. Un we çörek döwlet dukanlarynda satylýar, hususy dukanlarda we bazarlarda bahalar ençemesse ýokary. Şol birakda Azatlygyň hökümetdäki çeşmeleri Mary vilayatyndaky un gytçylygynyň Türkmenistanyň silden ejir çeken Owganystanyň insanperwer kömegini uğratmagy bilen baglydygyny aýdýarlar. Azyk önümlerden ilkinji nowatda da unyň uly möçberi insanperwer kömegi hökmünde ýa-da ören pespahadan Owganystana uğradylýar. Öň bu döwlet zapaslarynyň öpçün edilýärdi. Un, paxta ýagy, konserwa we beýlekler. Häzir bolsa üpçünçilik el ýüzündäki, ýagny ilad üçin niýetlenen zapaslardan amalaşyrylýar. Hut şonuň üçin Mary vilayaty ilkinji nowatda ejir çekýär. Hut şu ýerden esasy zapaslar çykarylýar we Owganystana uğradylýar diýip Azatlyga Türkmenistanyň Gorunmak ministrligindäki çeşme gizlinlik şerti bilen habar berdi. Azatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris.